Salam, adım Katerina. Men sizin rus tili mualliminiz. Hem biz birinci sapağımızı devam edeceğiz. Ruski suvenir kitabın 8. sahifasında kalıptık geçen sapak. Adamlar bilen Rusça tanışmağı devam edeceğiz. 8. sahipanın 7. gönükmesinde kak deyip başlayan, kak ne edip demek olayan. Ne edip başka adamları biri bilen tanıştırmalı. Это Сэм и Эмма diye. Это bu demek Сэм birinin adı, i ve hem demek anlatıyor. Emma olsa başka kişinin adı. Bu Сэм ve Emma. Bu Сэм hem Emma. Bu Сэм bilen Emma deyip oluyor. Hem siz şol adamlar bilen tanıştırılsanız, onunla tanışanıma şad demek için yadınızda mı? Очень приятно deyip cevap veriyiniz. Berdeki kızım şunu deyiptir. Ya da tanışmakanız, tanış değil adam barada, bu kim deyip soracak olsanız, onlar şutaydı. Кто это diyen soru var. Кто, kim, это bu. Hem, кто soru sözü olan için birinci yerde dur. Rus tilinde soru sözler sözlemin mındama başına geliyor deyip geçen videoda da aydıptım. Aydalı şu suratlardaki adamları biz birinci gezek görüyesi bu kim ay deyip sorayız yanımızda kıdan. Olan bu planı deyip cevap verse ona suratlarının aşağına adları yazılan. Bu adamlar dünya meşhur adamlar. Yani onu da siz onları tanımayan olsanız, adlarını okuyacak olsanız, onu seyredin. Ne tanış sözü en birinci kitapta Irina Vazilova has çekilmeli, has basılmalı harfleri has dayav ediptir. Hem şol basılmalı, çekilmeli harfler jırda has qara olup dur. Demek, men şu kızın adına Sofi deyip o çekemokta, Safi diyenle i harfı çeken. Çünkü şutaydı i harf has dayav olup dur. Hem familyası olsa Laren deyip basıvay diyen, çekivay diyen. Başka çekimlileri olsa kıskacık aydıp geçen. Кто это diyen soruğa cevap vermek için это Софи Лорен deyip cevap veriniz. Aşağı suratta кто это desem sizem это Charlie Chaplin diyeniz. Devamı ilk sahipa devam. Yine 6 tane adamın suratı. Yukarıdan başlayın. Кто это? Cevabını açacak olsanız Это Albert Einstein diyersiniz. Hem şey deyip cevap verip devam edersiniz. Onun aşağında 8. gönükme geliyor. 8. gönükmede diyaloglar, iki adamın özara gepleşikleri geliyor. Hem şol diyaloglarda hasta yok görközülen iki tane varianttan, keset çizikten ya ön ya da sonqi variantı sayılamalı. Haysam olsa biri doğru. Birinci de Здравствуйте, Monika diyenler şu ahma derek neyme gelişiyor. Ya Monika gelişiyor mi ya da vi Monika gelişiyor mi? Salam, men Monika diyersiniz doğru değil mi? Ona ya gelişiyen olsa ya'nın şeyde синтегелерсіңіз олен, войны чазарсыңыз. Джогавы. Здравствуйте, Моника. Очень приятно. Алекс. Салам, Моника. Tanışanıma öğrenşat. Alex. Olam özü bilen tanıştıryanlar ya Alex diyenler. İkinci de şu at pauza basın. Özünüz edip görün. Ondan son videonu yakarsınız olayın. Benim cevapları siz için belleyin. Son yeni pauza basında deneştirin sizinki bilen ki doğru mu, dengeliye mi, değil mi? Şey diyeyim, gönükmelerin köpsini şey deyip bilece ederiz şu video kursun devamına. Başladık.
8-nji gönükmen 2-nji bölügini eden bolsaňyz, jogaplary ynha barlaýyň. Dogry eden bolsaňyz özüňizi ýyldızjyk goýup bilersiňiz. 8-iň bi görnüşini serediň. Kto sözden 2 gezek getirmeli hem eta sözden 4 gezek ulanmaly. Aham eta goýberilen ýere ýa-da kto ýa-da eta goýmaly. Eta gelişmeýärmika diýen, şoň üçin kto eta diýip soranymyz gowdur. Bu kim? Jogaby aham Safilaren. Şol kto ýa-da eta sözlerden haýsy bir gelişýär şutaýyk. Bu Safilaren diýeniňiz gowy. Demek ktodan bir gezek, etadan bir gezek ulandyk. Soň ikinji kto siz ediberin, pauza basyň, soň jogaplary göräň. Iň soňky gezek eto sözüni widima ýalňyşyp Irina özü goýup duruşdaýdy aşakda. Aslında şu 4-nji gezek ulanylmaly eto şol eken. Men ýazanym bilen öz ýazanyňyzy deňeşdiriňde, ýalňyşmadyk bolsaňyz ýyldızjyk goýuň, ýalňyşan bolsaňyz düzediň, türkmençe terjime ediň, näme üçin ýalňyşanyňyzy göz ýetiriň. 9-njy sahypa geçsek. Hem özüňiz, hem ýanyňyzdaky adam bilen tanıştyrjak bolsaňyz, näme diýmeli? Şutaýdy. Ya Maria, a eta Max diye. Men Maria, bu bolsa Max diye. Şu aralykdaky a harpi bolsa sözü bilen deňelýär. Sizin adyňyz bir bolsa, başga kişiň ady başga bolsa, adyňyz meňzeş bolsa, atdaş bolýan bolsaňyz, onda serediň. Ya Maria, и это тоже Maria diye. Men Maria, bu hem Maria diye. И hem manini berýär, тоже sözüm hem manini berýär. Praktika etmek üçin oturan ýeriňizde, mysal üçin ýanyňyzda kim bar bolsa, özüňiz bilen, şoň bilen tanıştyrýan ýaly boluň. 10-njy sahypa geçeli. 10-njy sahypada da 10-njy gönükme bar. 3 sany dialog getirilýär. Üçüsini okasaňyz, bilmeýän sözüňiziň aşagyna çyssaňyz, menem terjime edip bereň. Birinjide. Здравствуйте, я Александр, а вы diýende salam, men Александр, а siz diýip aýdýar. Jogaby, очень приятно, я Денис diýä bolyn. Tanışanyma öýrenşat, men Денис diýem. Onuňam jogaby, тоже очень приятно, men hem öýrenşat diýem. Ikincide, alo diýä. Trubkany gallaraňyzda size jan gelenne gepleşigi allo diýip başlaýaňyz, şeýdibem ýazylýar şo söz. Ýöne bir size internetde jogap bermese allo diýmeli, ol diňe telefonna gürleşilende iň birinji aýdylmaly söz, eşitýäňmi diýen ýaly. Ýa-da trubkany gallaraňyzda allo diýeňizde dinleýändirin diýmek bilen deň ýazyşylanyna diýel. Liçkama gelen soň. Карла, привет тебе. Карла, салам. Кто это? Bu kim? Это я. Bu men. Кто я? Kim? Men. Это я, Михаил. Bu men, Михаил. Это ты. Bu sen. Привет, Михаил. Salam, Михаил. Diye. Üçüncüde bolsa, кто там? Deyip başlaya. Кто там? Kapı kakılanına berilýän soraw.
Türkmençe siz kim bu diýensiniz, kim diýip soraýansynız ýöne. Biz bolsa kto tam diýes. Tam bolanyny aňyrda, gapyň aňyrsyny gözüňe tutýas. Gapyň aňyrsyny kim ma diýip soradygymyz bolýar. Это курьер. Курьер – это доставщик. Dostavkaňyzy getiren adama kuryer diýilýär. Gapyny açyp, "Здравствуйте" diýeňiz. Indi şol 1, 2, 3 nomerli dialoglara şutaýda A, B, V suratlar var. Haýsysyna A surat gelişýär. Haýsysyna degişli birinjämi, ikinjämi, üçünjämi. Nomerlaryny şu harflaryň gapdalyna ýa-da harflary nomerlaryň gapdalyna goýsaňyz, pauza goýun, menim şo san goýup çykaýyn, onsoň deňeşdirelim. A 2 diýdim, B 3 diýdim, V 1 diýdim. Siz hem şey diýen bolsaňyz, ýyldızjyk goýaýyn öz-özüňize. Indiden bilen gapyňyz kakylsa, "Kto tam?" diýip sorap açarsyňyz. Izinden ýene bir goşmaça gelýär şu tema. Birden tanışan bolsaňyz biri bilen, soňam ertesi aýdaly ýadyňyzdan çykan bolsa kimdigi, siz planydyňyzmy diýip sorajak bolsaňyz, türkmen dilinde şol "howa" ýa-da "ýok" diýip jogap berip boljak soraklaryň başyna sorag sözi bolmansoň, soňuna "my" goşulýar. Masal üçin siz "Mariýamy" diýip soraýaňyz. Rus dilinde bolsa "howa" ýa-da "ýok" diýip jogap berip boljak soraklaryň öňüne soňuna hiç zat goýulanok köplenç. Hem siz Mariýa we siz Mariýamy diýip soramazda ikisiniň tapawudy gepleşikde diňe intonasiýa äheniňiz soragda sesiňizi birazçyk ýokary galdyrýaňyz, gatyldyýaňyz, soňkuja sözi birazçyk çekýäňiz. Ýazywda bolsa soňuna sorag belgisi dur bolýan, şoň soragdygyny belli etýär. Вы Мария? Вы Мария? Diýip ýokary galdyrýaňyz çalaja sesiňizi. Jogaby da, howa, нет, ýok demek. Onsoň jogapda howa men Mariýa diýä bolyn, da, ya Mariýa diýip jogap bermeli. Ýok men Mariýa däl diýmek üçin bolsa, ýok, нет. Men Mariýa däl diýmek üçinem ne diýmeli. Siz Mariýa däl diýip däl sözüni Mariýanyň soňuna aýdýaňyz, rus dilinde şo ne öňünden gelýär. Aşağıda dialoglar okalyň. Привет, ты Мария? Да, я Мария. Salam, sen Mariýamy? Hawa, men Mariýa. İkincide, здравствуйте, вы Том? Salam, siz Tom mi? Нет, я не Том, я Денис. Yok, men Tom däl, men Denis diýär. Indi mundan ýene 8-9 sahypadaky "Kto это" diýen akara bölege dolanasym gelýär. Men şutaýda Jackie Chan'y gözlemeň uğruna çykaýyn. Soraýan sizden şuny görkezip. Это Jackie Chan Türkmeniň D sesi rusça D, J diýip geçýär, görýäňizmi? J harpymyz bolmansoň. Jogaby ýok, bu Jackie Chan däl. Нет, ýok. Bu это däl. Ne Jackie Chan sığmady gysgaltdym. Aha, şu masal boýunça beýleklere de jogap berýäňiz. Tä Jackie Chan'y tapýançak. Gitdik. Это Jackie Chan? Нет, это не Jackie Chan, это Чарли Чаплин. Это Jackie Chan? Нет, это не Jackie Chan, это Альберт Эйнштейн. Это Jackie Chan?
Нет, это не Джеки Чан, это Одри Тату. Это Джеки Чан. Да, это Джеки Чан. Şunlukta bizim bir bölümümüz Kutorya Olin sizinni рабочая тетрадіңізі açın. Рабочая тетрадьта 4-cü sahifada şu sarı bölüğün içine geçenlerinizi qaytalap bilersiniz. Произношение, aydılış demek, käbir harfleri, sesleri nehili aytmalılığını öğrendik. Новые слова, təzə sözler, hem şutaydı, has, dayu harfleri, çekip aytmalı, çekimlileri, dayu del, çekimlileri olsa qıysqacık aytıp geçmeli deyip ağzaptık. Грамматикада olsa, кто это? Это Мария? Да, это Мария. Или нет, это не Мария. Demeyi öğrendik. Alfavitden geçtik. Şutayık öz adınızı yazıp bilersiniz. Kitabınızı yitirmez yali. 3-cü gönükmede tam, это я Vika. Bilyence indi geçence sözlerinizden göydürülen yerlere koyup çıksanız. 4-cüde dinlep, gürlemeli, qaytalamalı şu yazılanları diliniz yencer yali. 5-cide olsa dine hemme soruğa yoklukta cevap vermeli. Вы Марк? Değil. Нет, я не Марк. Это кофе? Yok, bu кофе değil. Нет, это не кофе diyeniz. Вы Мария? Siz Maria mi? Yok, men Maria değil diyeniz. Это паспорт? Yok, bu pasport değil diyeniz. Это telefon? Yok, bu telefon değil diyeniz Rusça. Şunlukta sizin öýüşüňiz gutorýa. Hem indiki sapakda birkä geçeceğiz. Görüşençek.